hasam bir täze ýyl gyzykly bolar ýaly. Hemenge salam bileşler, men Türkmen Leyda kanalyma hoş geldiňiz. Anha biziň täze ýyl bayramçylygymyz hem ýetip gelýär. İlleşler sizin hemmeňize bu täze ýyl bayramyna ilki bilen jan saglyk, maşgalaňyza agzywirlik, asudalyk hemde goýby 2021-nji ýyl siz üçin sizin arzularyňyz hasyl bolýan ýyllaryň biri bolsun. Men bugünkü videomda size Amerikanlar Christmas bayramyna, täze ýyl bayramyna nähil taýýarlyk görýär, daş döwrüni, jaýlaryny nähil edip bezeýärler we bir näse gyzykly maglumatlary siz bilen bile paýlaşmak isleýär. Gelin onda videomyň soňraçy näme biletde seredeliň. İlleşler men kanalyma agza bolmady bolsaňyz agza bolmanyň. Hemde like goýmany. Eger soralyňyz bar bolsa tesbirlere ýa-bolmasa meniň Instagram sahypama ýazmany unutmaň. Ýene urgedek siziň ýetip gelýän 2021-nji ýyl bayramçylygyňyz gutly bolsun.
İlleşler görüşüňiz ýalym hemen şu bir uly targowy centrda. Gelin hadi şu targowy centra hem birazcık aýranalyň. Ha görüşüňiz ýalym. Starbucks. Görmedi şu Starbucks'tan ara bir hot chocolate product alman ederim. Osurda durduk Starbucks'a. Täzenin şanına Starbucks'ın gıdığın şokoladını içip görürüm. Hasam bir täze gıdıklı olur yani. İlleşler gıdığın şokoladını da aldık. Gelgenine bir oturup bir gıdığın şu şokoladı içelim. Amerikanlar illeşler cheers diyorlar. Size de täzeyle cheers. Görüşüňiz ýaly bu gerek illeşler. Sarı bilen roza koydurdum dişime. İnne kedek nähil renkin koydurarkam. Ayan görürse inni fevralla barmana dişime. Yanvarda derler, inne kelne tip botu fevralla.